Salam Ata Vatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqlary, hormatly tamaşaçylarymyz, Ata Vatan TV'de taýlanan habarymyzyň 2023-nji ýylyň 7-nji oktýabryna aksanyna Türkmenistanyň prezidenti Vladimir Putin doglan öňü bilen gutlady. Aşgabat bilen Duşanbanyň arasynda howa gatnawlaryny ýola goýmak meýilleşdirilýär. Türkmenistan Aziýa oýunlaryny 5-nji medalyny gazandy. Saudiya Arabistany futbol boýunça dünýä çempionatyny kabul etmäge isleg bildirdi ýaly habarlar ýetirýäris. Mehriban müştaqlar, gelin bolsa habarlarymyza giňişden seredip geçelim. Türkmenistanyň prezidenti Vladimir Putin doglan güni bilen gutlady. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow bilen Russiýa Federatsiýasynyň prezidenti Vladimir Putiniň arasynda telefon arkaly söhbetleşik boldy. Döwlet başlygy Ozaly bilen Russiýa Federatsiýasynyň prezidentini doglan güni bilen tüýsürekden gutlady we berkjan, saglyk, bagtýarlyk, awadançylyk hemde Russiýanyň halkynyň behbidini ýokary döwlet wezipesinde uly üstünlikleri arzu etdi. Russiýa Federatsiýasy Türkmenistanyň strategik hyzmatdaşdyr. Biziň gatnaşyklarymyz den hukuklyk, özara hormat goýmak we hoşnýetli goňşulyk ýörelgelerine esaslanýar diýip hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow aýtdy. Söhbetleşiň dowamynda bellenşi ýaly häzirki wagtda biziň ýurtlarymyz giň ugurlar boýunça üstünlikli hyzmatdaşyk edýärler. Iki taraplaryň söwda, ykdysady gatnaşyklar hem okulyny ösdürilýär. Bu doklan dolanış edaralarynyň arasynda netijeli gatnaşyklar ýola goýuly, parlamentary gatnaşyklar işçileşdirilýär. Medeniýet, ilim, bilim ulgamlaryna hyzmatdaşyk üstünlikli pogtalandyrylýar. Munyň özi iki ýurdun halklarynyň ýakynlaşmagynyň möhüm şertidir. Pursatdan peýdalanyp döwlet başlyklary Türkmen Russiýa gatnaşyklaryny hemme taraplaryň ösdürmäge berýän uly ünsü we gollaw üçin Russiýaly kärdeşine tüýsürekden minnetdarlyk bildirdi. Dostluk döwletiň başlyklary mehirli gutdaglar üçin hoşallyk bildirip, dep bolýaly dostluk hemde özara behbitli hyzmatdaşyk ýörelgeleri esasyna gurulýan döwletara dialogynyň pogtalandyrylmagyny we giňeldilmegine uly goşan Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadagymyza iň gowy arzularyny beýan etdi. Telefon söhbetleşiň barşyny hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow we prezident Vladimir Putin birege berkjan, saglyk işlerine mundan beýlekde üstünlikleri iki ýurdun dostlukly halklaryna bolsa awadançylyk we rowaçlyk arzu etdiler. Aşgabat bilen Duşanbanyň arasynda howa gatnawlaryny ýola goýmak meýilleşdirilýär. Täjikistanyň Türkmenistana adatyň daşary we dowluk tiýarly elçisi Niýat Bekzoda Wafow bilen Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň ýanyk ulaw we kommunikasiýalar agentligining baş direktori Mehmethan Çaqaýewiň arasynda duşuk geçirildi. Bu barada Täjikistanyň daşary siýasat edarasynyň resmi saýtynda belin geçilýär. Bu duşukda ulaw ara gatnaşyk ulgamyny iki taraplaryň hyzmatdaşyk gatnaşyklar arasynda sagatlaşdyryldy. Taraplar hususan ýok şeýlekem iki ýurdun arasynda howa gatnawlaryny ýola goýmak babatda pikir açdylar. Türkmenistanyň prezidentiniň şu ýylyň baýyna Täjikistana amal aşyran döwlet saparyna iki ýurdun arasynda 2023-2025-nji ýyllar aralygynda ýük akymyny ýokarlandyrmak we multimodal ulaw gatnamalary işçileşdirmek boýunça hyzmatdaşyk giňetmek üçin ýol kartasyna gol çekilipdi. Şeýlekem Türkmenistanyň prezidenti Merkez Aziýanyň döwlet başlyklarynyň Duşanbe şäherine geçirilen sammitinden çykyşynda Merkez Aziýada ulaw we logistika babatda bir näçe teklipler öňe süripdi. Türkmenistan Aziýa oýunlaryny 5-nji medalyny gazandy. Türkmenistanyň boksçy Bayramdur Nurmuhammedow şu günler Hatay Halk Respublikasynyň Hanzhou şäherine geçirilýän 19-njy Aziýa oýunlaryny 1-nji medaly nasip boldy. Türkmen türgüni aýgytlaýjy tutuşugyny Aziýa oýunlary 2018-nji çeyrek finalçysy Taýwany türgün Kan Chiao-wei bilen geçirdi. Bu barada Türkmenistan gazeti habar berýär. Boks şu oýunlarda iň gowlary Paris 2024-de ýollanma berýän 9 sport görnüşiniň biri. Şonuň üçin boks boýunça ýarşlara gyzyklanma uly boldy. Şeýlelikde Bayramdur Nurmuhammedow diňe bir 1-nji medal gazanmak bilen çeklenmän Parisde çykyş etmek mümkinçiligini kemartyrdy. Magtumul etrawyny öňe ösen 21 ýaşly boksçy oýunlardaky ilkinji tutuşugyna Daşkent 2023 dünýä çempionatyna gatnaşyjy Täjikistanyň garşydaşy Dawud Makamowy 5-0 hasabyna yeňdi. Soňra ol Palestinaly we Mongoliýa türgünüň üstün çykdy. Kan Chiao-wei bolsa ýarym finaldan öň Kyrgyzstanyň türgüni, Sri Lankaly, şeýle-de Malaziýaly türgüni ýarışdan çykaryp Türkmenistanyň boksçynyň garşysyna çykdy.
Şeýlelikde Bayram Durdy Muhammedow şu gedeki Aziýa oýunlaryny medal gazanan 5-nji türkmen türgeni boldy. Onuň ozal kuraş boýunça Tejentejenov bilen Işan Murat Ataýew kümüş, Aynur Amanowa bolsa 1-nji medal gazanypdy. Duzdoçy Maysa Pardaýew hem ýarşy 1-nji medal bilen tamamlady. Saudy Arabistany futbol boýunça dünýä çempionatyny kabul etmäge isleg bildirdi. Aziýanyň futbol konfederasiýasynyň resmi saýtyna belenşi ýaly Saudy Arabistany futbol federasiýasy 2034-nji ýylda geçirijek futbol boýunça dünýä çempionatyny özüne kabul etmäge isleg bildirdi. Aziýanyň futbol konfederasiýasynyň prezidenti Şeyh Salman bin Ibrahim Al-Khalifaň ýolaşlygyndaky Aziýanyň futbol konfederasiýasy safaň bu islegini gollaýanyny ma'lum etdi. Ýeri gelende belesek geçen gezekde geçirilen futbol boýunça dünýä çempionaty Aziýa döwletleriniň biri bolan Katarda üstünlikli gurulupdy. Türkmenistanyň futbol federasiýasy Saudy Arabistanyň dünýä birinjiligini geçirmek baradaky bildiren islegini gollamak bilen munyň diňe bir seýtde de Aziýa iqliminde futboluň ösmegine oňyn täsirini boljakdygyny anan bildirýär. Hasakygy dünýä birinjiliginiň AFK-nyň çägine girýän ýurtda geçirilmegi Aziýa iqliminde futboluň ösmegine oňy şert öredir diýip anan bildirýär. Ine mehriban müştoklar, ata watan Swede saýlanan habarlar gepleşigimizden şuňky sanyna size ýetirmekden habarlarymyz aşlardan ibaret. Hormatly tomaşaçylarymyz, ýurdumyzda we dünýäde bolup geçen täzeliklerden ilkinji bolup habarda bolmak isteseňiz, atawatan.turkmenistan.com saýtynyzy ýerlemagy ýatdan çykarmaň. Gepleşigimizden indiki sanyna görüşýänçek, hoşta bolun.